Razy men saňa durmuşa çykjak diýdi. Ejem aýtdym, eje men Anna Pakyçowa öýlenmäne barýan diýsem, ýok oglum maňa onýaly syçak heleý gerek däl diýýär. Ä meň sekiz sany gyzym bar. Aýşat, Gülşat, Şemşat, Ogulşat, Ogulnäbe, Ogulgerek, doýduk. Aý şu adam gelnim bäbekhanada dur oguljyga garaşýas biz jaň edip sorap göreýli näme bolduka. Alýo, bäbekhanamy çigit? Näme Hoja Hojaýewiň näme bolduka görsene. Ýok, meň dagy o gelnimiň nämesi boldy? O nähili meň gyzym bolmaly däl, meň oglum bolmaly-a meň. Ýok, bu durmuşyň kanuny näme siziň işiňiz, keýgim. Keýgim siziň erkek doganyňyz barmy? Näme durmuşyň kanuny seň kakaňa degişlidigimi? Haýran galýarlar, şeýle bolýar şu zatlar. Ýok, men gaharymy getirme. Şeýleräk tut kamerany. Bular erkeklik mertebesini sylanok bular bor. Azap edilýär o azap edilýär. Zähmete sarp goýanoklar bular. Nädip azap edilýär ol? Alýo, gije gündiz azap edilýär çigin. Alýo. Näme çigin, näme gaharym getirýär, men gaharym gelse ukyp turýar, bir ýerde ýatyp galan bilersiň onda. Näme adam oýny çykulýarmy? Ýaňy gyzyňyz boldy diýip durduňyz-a. Erkek hem ogul hem gyz a? Aý ogul ogul ogul. Aý. Aý ogul ogul. Minnetdar ogul ogul. Minnetdar bolýas ogul. E görýäňizmi adamlar şular ýene ynsanlar ýene-de birini getirýär şular. Spasibo. Daway. Raýdym. Sag bol telefon. Gaýrat et dostum. Ha?